Adatlygyň habarçylary soňky günlerde ýurtda barha gyzýan howanyň adamlaryň durmuşyna ýetirýän ýarymaz täsiriniň güýçlenýändigini, öýlerini sowadyjy ulanmaga çalışýan ýaşaýjylaryň köpelmegi netijesinde tewtlerde şol sanyny paýtagyt Aşgabatda hem elektrik üçünçiliginiň ýygydan kesilýändigini habar berýärler. Öňkü ýyllarda bolşýaly türkmen häkimetleri her ýylyň jokrama asasyna ýagdaý petelýän. Hatda helak bolýan garrylar, çağalar we keselli adamlar hakkında olara edilýän dil ýa-da el kömegi barada maglumat bermeýär. Aşgabatda howa ören ıssy, asfalt erep mılkıllap ýatyr. Çağalar köçe çyksa burunlary ganyar. Avtobus duralgalaryna oturdulan sowadyjylar işlemeýär diýip Adatlygyň habarçysy 21-nji ýylda irden habar berdi. Tok üçünçiligi hem mesele bolmagyna galýar. Hususan elektrigi gijelerini köp öçürýärler. Sebebi ýaşaýjylar kwartiralarynaky sowadyjylary işledip günlüğüň gylgynyny özüne siňdiren beton diwarlaryň arasyna biraz dynjaljak bolýarlar. Netijede toru aşa agram düşýär. Transformatorlardaky öçürücü avtomat işleýär diýip Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine gurlaşan hünärmen aýtdy. Diňe Aşgabatda däl, goly, ýakyn owalarda hem enatalar çağalaryny günlüğlerini daşaryk göýbermezlige çalışýar. Daşarda gün şöklet astında yarım saat oynan çağalaryň burunlarından ganakyp derrew öýlerine gelýänleri köp bolýar. Çağalary köplenç öýden daşaryk goýbermän saklaýarlar diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Paýtagtyň ýukulaglaryny dolandyrmagy ruhsat berilýän köçeleri şu hili ıssy günlerde gaty zaýalanýar we şäher infrastrukturasyna uly ziýan ýetýär diýip söhbetdeşimiz gürrüňini dowam etdirdi. Uly ýük ulaglarynyň agramy köçeleriň gyzgynyna eren asfalt örtügini bozýar, ýollar tekizligini ýitirip, gapyrga görnüşinde büdür-südür ýagdaýda galýar. Yeňil ulaglaryň tekerleri bu gapyrga düşende awtobulagyň aşagy ýolda dören gübürçeklere degýär. Umuman ýurtdaky ýollaryň ýagdaýy we olaryň sebäp bolýan dürli ýol hadisalary hiç kime sir däl. Aşgabatdaky ıssy howa ýokary kuzaýlaryny okuw ýerjek ýaşlaryň syňygydan geçirilýän döwrüni avtobusların adaty wagtlaryna garanyna hem köp adamly, hatda hyrynlykyň bolýan wagtyny gawat geldi. Abiturientlerin köp ölmegi paýtagtdaky dukan eýlerini satyjylary begendirýär. Sebäbi olaryň sowdasy alýan girdejesi gowlanýar. Ýöne birden köpelen avtobus müşterisi goşmaçy avtobuslaryň işe girdilmezligi şäheriň ozalam gowy bolmadyk jemgyýetçilik transportyna garaşly bolan paýtagtly ýolagçylaryň nägeleçiligini artdyrýar diýip avtobus duralgysyna duran aýal öz pikirini aýtdy. Onuň öz tejribesine salgylanyp aýtmagyna görä, ýolagçylaryň sanynyň birden bir näçesi köpelmegine garamazdan Aşgabatda hereket edýän avtobuslaryň sany we hyzmaty gowlandyrylmaýar. Öňkü depginine galýar. Aşıqsı howada ýolagçydan hyryndykyň bolan awtobusy minsen hammam buguna giren ýaly bolýarsyň. Ýolagçylar diýerler, hemmesi her gün hammam alyp bilmeýän insanlaryň teninden ýakymsaz iýit gelip köpçülükde gahar gazap döremegine getirýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Adatlyk bilen aýry-aýrylykda gurlaşan Aşgabatlylar işten, okuwdan soň öýlerinde hem din zalyp bilmeýänliklerini sebäbi hojalyklaryň hemmesiniň sowadyjylaryny işledip transformatorlaryň ýanmagyna ýa-da awtomatlaryň togy öçürmegine sebäp bolýanyny barada aýdylanlar tasdiklady. Köp hojalykda jaýlarda tok gijanyň dowamında 3-4 gezek öçürilýär we täzeden ýakylýar. Her gezek tok öçürilende 1 sagat, 1,5 sagat ary kesme bolup tok täzeden berilýär. Bu oňaýsızlyklar adamlaryň uykusyny bozýar. Olar ertesi ise ýa okuwa ýa dow dinç alyp bilmän gidýärler. Balkanabatda 43, Daşoğuzda 44,5 gradus ısı howa bolup adamlary günürýär. Hastaxanalara düşen adamlaryň sany bu iki sebäpde ýüzlerçe adama ýetdi diýip habarçylarymyz internetde 43 gradus diýilip görkezilse-de hakyky termometrlaryň Daşoğuzda 47, 48 gradusy görkezýändigini, açyk günüň aşagyna bolsa gylgyn ölçejiginiň 62 gradusdan ýokary gylgynlygy görkezýändigini habar berýärler. Asfaltlar erep suw ýaly ýaldyrap dur. Ýangyn hadisesi köp hasaba alynýar. Balkanabatyň köçelerinde awtobuslar, taksiler ören teýrek duşýar. Tas
Ýok, tok 6 tapar ketildi. Köp gatly jaýlar sowadyjylary islemän soň Duhovkanyň içine döndü. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar häkimetleriň howanyň beýle gızjakdygyny öňünden duýdurmanyny, günrön wagtynda adamlaryň ilkinji pursatda etmeli zatlary barada ne telekanallarda, ne gazetler, radioda maglumat berenligini aýdyp nägile bolýarlar. Daşarda, ýolly ýyzy içerini plastik kaplarda su alyp çykan adamlar ol suwun 15 minutda gaýnamagyň bäri ýany bolup içeri ýaly bolmaýanyny, suwdan plastik kabyň erbet ýyzynyň gelýänligini gurrun berdiler. Söhbetdeşlerimiziň biri düýünden 20-nji ýyldan bäri howanyň gaty ıssydygyny aýdyp, günüň aşagyna mal bakyan, gowaçy togyny beýleki meýdan işlerine çekilen adamlar nädip oňýar kalar, ıssy beýnini gaýnadyp barýar diýdi. Tok ketilen soň Balkanabatda gün ortan gelmeli vodoprovod suwy hem gelmedi. 1 saat elektrik kesilýär, ýene 15 minut elektrik berilýär, ýene kesilýär. Bizim kwartiralarymyzdaky transformatorlaryň adamlaryň tok talabyny kanagatlandyrmaga güýji ýetmeýär. Dip yerli ýaşaýjy 200 hojalyga, 130 hojalyga niýetlenen transformatorlaryň hyzmat edýänligini aýtdy. Onun sözlerine görä, günlüýlerini her öýde bir haladiýinlik, bir kondisioner işlese, tok paýlaýjylaryň güýji ýetmeýär. Elektroset hyzmat edip yetişmeýär. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri şuň 21-nji ýylda iňerbet ýagdaýyň vilayet hastahanasynda döränligini aýtdy. Elektrik kesildi. Hastahanada gerek elektrik togyny öndürýän uly generator hem awatlanýar, ýagny işe yaramaýar. Reanimasiýa we hirurgiýa bölümleri toksuz alyp günüň ýagdasyna işlemäge mejbur bolýar. Ähli kislorod enzamlary avtomatik däli el güýji bilen işledildi. Şu gün has agyr bolanlygyny aýtdylar diýip Balkanabatda habarçymyz ýazdy. Adatlyň habarçylary türkmen häkimetlerinden ıssy howa, elektrik kesilmeleri netijesinde dören ýagdaý barada hiç bir resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Son günlerde Türkmen polisiýasy ten satýan aýal gyýdlary anyklamak boýunça dürli çäreler geçirýär. Liwapda daşary ýurtlara şol sanda Ýewropa ýurtlaryna baryp gelen aýal maşgalalar soraga çekilýär. Balkanda polisiýa ten satýanlary tutmak boýunça reýit geçirýär. Türkmenabad şäherinde son günlerde polisiýa işgärleri tarapyndan soraga çekilenleriň köpüsi Ýewropa ýurtlarynda ýaşap gelen ýaş gelin gyýdlar. Ygtybarly çeşmeleriň sözlerine görä olar polisiýada sorag edilýär. Olaryň Ýewropa ýurtlarynda açylan bank hataplary, pul transaksiýalary barlanýar. Liwabyň kanun goraýjy daralaryndaky çeşmeleriň sözlerine görä sorag edişlikleriň maksady gelin gyýdlaryň daşary ýurtlarda esasanam Ýewropada ýaşan döwründe jinsy gatnaşyklary ýa-da erotiki masaj hyzmatlary bilen meşgullanmaýanlygyny anyklamak işi bilen bagly. 14-nji ýyldan bäri Türkmenabaddan we Çärji wetrabyndan 8 bolay ýaş gelin gyýd öýlerinden alınıp gidilýärdi. Telefon arkaly jaň edilip polisiýa edaralaryna baryp soragy gatnaşmagy çagyryldy. Dip polisiýadaky çeşme aýtdy. Çeşmeleriň biri polisiýa edaralaryna baryp soragy gatnaşmak barada telefon arkaly habar berilen ýananlaryň polisiýa işgärleri tarapyndan haýwat atylyp barmagy mejbur edilendigini belledi. Beýleki bir çeşme öýünden alınıp gidilen ýananlara zorluk görkezdilen halatlarynyň bolandygyny gurrun berdi. Çärjewli kärdesim ili gaňarylyp polisiýa ulagyna salynıp alınıp gidilen ýagdaýy hem gurrun berdi. Soragy çekilenleriň aglabasy öň Polşada ýa-da Ruminiýada ýaşap zähmet çeken ýaş dinanlar polisiýa edarlarynda şeýle çäreleriň ýene-de dowam ettiriljekdigi aýdylýar. Dip polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk radiosyna bu ýagdaýy Türkmenabadyň häkimligine ýakyn bir çeşme hem tasdiklady. Ol bu çäreleriň sebäbi daşary ýurtlardaky türkmen ilçihanalarynyň käbir Ýewropa ýurtlarynda şeýle hyzmatlar bilen meşgullanýan türkmen raýatlaryny anyklamagy bilen baglanşykly diýär. Şol sebäpli ýyzyna dolanan aýal gyýdlar yerli polisiýa tarapyndan soragy çekilýär diýip çeşme anonimlik şertinde aýtdy. Bu çeşme barlyklara çekilenler barada öňünden käbir maglumatlaryň toplanandygyny aýtdy. Emma jik maglumat berip bilmedi.
Ýewropa döwletlerindäki ilçihanalar öz adamlarynyň kömegi bilen şeýle gelin gyzlaryň bardygyny anyklapdyrlar diýilýär. Sol sebäpli gelin gyzlar soragy çekilýär. Dip çeşme gurrun verdi. Türkmenabadyň kanun goraja daralarynyň birindäki çeşme barlyklaryň çäginde aýal gyzlaryň daşar ýurtlardaky hasaplary barlanyp olara kimin pul geçirenligini we pul geçirenleriň arasynda erkek adamlaryň bolup bolmanlygyny anyklamak üçin barlyk geçirilýänligini aýtdy. Adatlyk radiosi bu ýagdaýlar barada Türkmenabadyň häkimliginden we kanun goraja daralaryndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Ýewropada şol sanda Polşada we Ruminiýada ýaşaýan türkmenistanly zähmet migrantlary eskort hemde erotiki masaj ýaly hyzmatlarda işleýän türkmen gelin gyzlary barada özleriniň eşitmänligini we duş gelmänligini azatlyga gurrun berdiler. Warşawada taksiçilik edýän gelin gyzlar bar. Olaryň hatda öz TikTok hasaplary we can followerleri bar. Ýöne intim hyzmatlaryny işleýänleri görmedik. Dip Polşada ýaşaýan türkmenistanly migrant gurrun berdi. Türkmenistandaky çeşmeler soragy çekilýän gelin gyzlara batyş edilýänligini, olaryň gorkuzulýanlygyny we ýurtdan çykmagy wagtlaryň gadagançylyk girizmek ýaly çäreleri ulanmak haýwatynyň atylýanlygyny gurrun berdiler. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gurrundeş bolan ýurist Türkmenistanyň kanunlary esasında ten sowdasyna degişli jogapkärçilik barada şeýle düşündürüş berdi. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksi esasında diňe Türkmenistanyň çäginde jelepçilik bilen meşgulanan gelin gyzlar jenaýat jogapkärçiligine çekilip bilinler. Egerde daşary ýurtlarda eskort hyzmatlary kanun bozmak hasaplanýan bolsa we degişli etmiş esasında daşary ýurtda türkmen gelin gyzlary jogapkärçiligi çekilenligi Türkmen häkimetleri tarapyndan anyklanan ýagdaýynda Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunynyň 30-njy maddasynyň 9-njy bölümi esasında olar deportasiýa edilip bilinler. Dip kanun çaýdýar. Ýewropa ýurtlarynyň bir näçesinde şol sanda Polşada we Ruminiýada eskort hyzmatlary dekriminalizasiýa edilen Türkmenawatly kanun goraja çeşme polisiýa işgärlerine sorag edişlik barada gelen buyrugyň kim tarapyndan edilenligini anyk bilmeýänligini belläp, Liwaply milli howpsuzlyk işgärleriniň degişli buyruk barada hiç zat bilmeýänligini aýtdy. Bu aralykda Balkan vilayetinde ten satýanlary anyklamak boýunça ýürite çäreler alınıp barylýar. Gecelerini Türkmenbaşydaky we Abadadaky mehmanhanalarda reýt geçirilýär. Azatlyk radiosuna bu arada gurrun beren Balkanly çeşmeler polisiýanyň ilkinji nowbatda gey bolmakda şüphelenýän adamlary gözleýänligini aýdýarlar. Ten satýan aýarlary polisiýa köp azar bermeýär. Kanun gorajylar adatça olary öz gözegçiligini saklap, öz bähwitlerini ulanyp gelýärler. Esasan adaty bolmadyk jinsi gatnaşyk saklayan erkeklere basyş köpelli. Bu reýtler golaýda awazda geçiriljek deňde çykargasy bolmadyk döwletleriň formunyň öň ýanynaky arassylaýyş howpsuzlyk çäreleriniň çägine geçirilýär. Dip Balkanly kanun goraja gurrun berdi. Abadadaky howpsuzlyk çärelerden habarly ýene bir çeşmäniň söýlerine görä mehmanhanalaryň sakçylaryna hem göz gulak bolmak tapşyrylypdyr. Şu günler paýtagtdan we beýleki sebäplerden dürli mehmanlar gelýär we şübheli görnýän iki erkek bolup mehmanhanalardan bir nomerde ýaşaýanlar bolsa mehmanhananyň sakçylary otowy dinleýär we ýürüýte polisiýa habar berýär. Dip Abadaly çeşme aýtdy. Şeýle-de ol reýtlere gatnaşýan polisiýa işgärleri gey bolmakda guman edilýän raýatlary anyklamak we olary gorkudyp para almak bilen meşgullanýarlar diýär. Adatlyk radiosynyň Balkan vilayatynyň kanun goraja daralaryndan resmi görnüşde tesbir almak tinançygy netije bermedi. Hem anonimlik şertinde gürleşen yerli polisiýa işgärleri Balkan vilayatynyň polisiýa işgärleriniň şol sanda ýol polisiýasynyň adyndan ýarsyndan gowragynyň Türkmenbaşa we Abada uğradylandygyny aýdyp, olaryň şol ýerde 22-nji awgustda çenli bolmalydygyny habar berdi. Russiya öten akşamyň dowamında Ukraina yüzlerçe dron we 20-den gowrak raket bilen giňgerimli hüjümleri amala asyrdy. Hüjümde azyndan 2 adam sol sanda paýtagt Kiýewde bir adam öldü. Bu hüjümler prezident Vladimir Zelenskiýiň Moskwa bilen täze tapgyr paraçylyk gepleşiklerini geçirmek baradaky teklifiniň ertesi güni amala asyryldy.
Dinç günleri Zelenski Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen baglaşylan ylalasyň itaatynda halkara hyzmatdaşlarynyň NATO arkaly Ukraina gosmaça ýarag ýibermäge taýýarlanýan wagtynda şu hepdeniň dowamynda Moskwa bilen täze paragçylyk gepleşiklerini geçirmegi teklip etdi. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň maglumatyna görä, Russiýa Kiýewa we ýurduň beýlik tebitlerini 426 tane sahet kıtımlı dron, 5 tane Kinzal hipersonik raketa ve 19 qanatlı raketa attı. Maglumata görä dronlaryň ýarsyna golaýy we raketalaryň birinden galyny ýok edildi ýa-da radioelektron görüş arkaly ýansylandyryldy. Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko paýtagtda bir adamyň ölendigini, 2 ýaşarynyň bolsa ýaralanandygyny tasdiklady. Ukrainanyň günwataryndaky Ivano-Frankivsk şäheriniň häkimi Ruslan Marsinkev bu hüjümi 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýanyň giňgerimli çudusy başlaly bäri şähere urulan iň uly zarba höküminde häsiýetlendirdi. Köp sanly subutnamalara garamazdan Russiýa öz howa zarbalarynyň raýat etgalaryna gönükdirilmändigini öňe sürýär. Ukrainanyň häkimetleri şeýle-de BMG we Ýewropa Birleşigi ýaly halkara guramalar Russiýany paraq ýaşaýjylary bil gaslaýyn hüjüm etmekde aýplaýarlar we bu hereketleriň urus jenaýatydygyny belleýärler. Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda may we iýun aýlarynda Stambulda geçirilen göni paraqçylyk gepleşikleriniň 2 tapgarynda köp sanly ýetirleri çalysmak we Sewuş meýdanynda öldürilen etgerleriň cesetlerini ýzyna gaýtyrmak boýunça ylalaşyklar gazanyldy. Emma gepleşikler 2020-nji ýylyň fevral aýynda Russiýanyň Ukraina garşy giňgerimli çudusundan soň başlanan konflikti toktatmak boýunça hiç hili ylalaşyga getirip bilmedi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump gepleşiklerde ilerleme gazanylmandygyna nägilelik bildirip, geçen hepde Moskwa 50 günlük möhlet berip, paraqçylyk ylalaşygyna razy bolmasa Russiýa garşy sanksiýalaryň güýçlendiriljekdigini duýdurdy. Zelenskiň sözlerine görä, Ukrainanyň milli howpsuzlyk we gorunuş geňeşiniň täze ýol başçysy Rustem Umerov Moskwa geljek hepde gepleşik geçirmek baradaky teklifi iýeripdir. Ýöne Ukraina lideri başga gosmaça maglumat bermedi. Kreml täze gepleşiklerin geçirilmegini goldaýandygyny belledi. Ýöne bizim üçin iň möhüm zat öz maksatlarymyza ýetmek. Bular aýdyňdyr, üýtgewsizdir diýip jogap berdi. Mundan başga da Moskwa 2020-nji ýylyň sentýabrynda Ukrainanyň bölüklerini aneksiýa edilen 4 hewitinden Kiýewiň el çekmelidigini we güýçlerini çykarmalydygyny öňe sürýär. Russiýa bu hewitleriň belli bir bölügini gözegçiliginde saklasa da olary doly eýelläp bilmeýär.